Türkmenistanda koronavirusun ýaýdamagyna garşy girdilen hereket çäklendirmeleri saklanyp galýarka, raýatlaryň ýurdun bir sebitinden beýleki bir sebitine sapar etmek bilen bagly kynçylyklar hem dowam edýär. Raýatlar munyň üçin resmi namalaryň ençemesini taýýarlap, ýürüýte saglyk toporunyň barlygyndan geçmeli bolýarlar. Munyň bilen bagly şuňlar Aşgabatyň degişli saglyk merkezlerinde barlygdan geçip ruhsatnamany almak üçin günde onlarça adam nowata durýar. Adatlyk radiosynyň paýtagty habarçysynyň maglumatlaryna görä, şu günler Bagtyarlyk etrafynda yerleşen 6-njy saglyk öýüniň 8-nji otagundaky barlaw toporundan geçmek üçin günde 50-den gowrak adam nowata durýar. Raýatlar ilki saglyk barlygyndan geçýärler, soňra-da derur resmi namalary toporu tawşyrýarlar. Eger talap edilen resmi namalaryň ählisi düzü bolsa, barlygçy topor raýatyň saglyk ýagdaýy hakyndaky resmi namany we onuň Aşgabatyň daşyna 3 günlük sapar edip biljekdigi barada ruhsatnamany ýazyp berýär. Nowat ýeten adamlar otaga girip haýsy maksat bilen beýleki welaýata gitmek isleýändigini düşündirip başlaýarlar. Näme sebäpden gitmek isleýändigini hökman delillendirmeli we muny goldaýan resmi namalary görkezmeli. Mysal üçin beýleki welaýatda garyndaşyň ýogulan ýa-da iş bilen sapar edýän bolsaň, bulary delillendirmeli. Şeýle-de barjak ýeriňden çakylyk, saglyk we waksina urulandygy baradaky kepilnamalar hem talap edilýär. PCR testiniň negativ netijesi 72 sagatdan geçen bolmaly däl diýip toporun barlygyndan geçen Aşgabatlylaryň biri 1-nji dekabrda habarçymyza gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu resmi namalardan biri hem kem bolsa onda raýaty ruhsatnama berilmeýär. Şeýle raýatlaryň sany az däl, sebäbi köp adamda çakylyk ýa iş ýerinden hat ýok diýip ol sözüne goşdy. Mundan başga-da şahsy awtologunda gitjek raýatlar uloň salonunda ziýansızlandyryş işleriniň dolu geçirilendigi barada döwlet arasaçylyk we ketelleriň ýaýdamagyna garşy görüşmek gullugundan guwanamy almaly bolýarlar. Olardan bu hyzmat üçin 200 manat talap edilýär. Habarçymyz gurrun edilen toporuň şu ýylyň martynda döredilendigini we onuň düzümine saglyk öýüniň hemde migrasiýa gullugynyň işgärleriniň girýändigini aýdýar. Topora migrasiýa gullugynyň jogapkär emeldary ýolbaşçylyk edýär. Şeýle-de habarçymyz ýurtda giň ýaýran korrupsiýanyň bu ýerde de göze ilýändigini, hususy awtologlarynda welaýatlary gatnap kire edýän taksi sürüjiler bilen toporun agdalarynyň arasynda özara bähwitli hyzmatdaşlygyň ýoly goýulandygyny hem aýtdy. Topordaky resmiler eýem haýsy raýatlaryň kire edýändigini bilýärler. Sürüjiler saglyk barlygyndan geçmek üçin 100 manat bermeli bolýarlar. Ýöne olaryň çanklyk ýa beýleki zerur resmi namalary ýok. Şol sebäpli olar topordaky resmileriň birine 200 manat para vermäge mejbur bolýarlar. Şondan soň topor oňa ruhsatnamany berýär diýip hususy ulagynda kire edýän Aşgabatlylaryň biri anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Adatlyk baýdalanlar barada 6-njy saglyk öýünden we migrasiýa gullugundan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Covid-19 pandemiýasy eýem 2 ýyl bäri dünýäde ýaýraýarka, türkmen häkimetleri ýurtda koronavirusyň hasaba alınandygyny heniz hem resmi taýdan ikrar etmeýär. Muňa garamazdan häkimetler geçen ýylyň martyndan bäri ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girdip gelýärler. Bularyň çäginde ýurdun içindäki uçar, otly we jemgyýetçilik awtobus gatnawlary, raýatlaryň bir welaýatdan beýleki bir sebite sapar etmegi çäklendirildi. Bu çäklendirmeleriň gerimi ýurtda virusa ýoluganlaryň we ondan ölýänleriň köpelen wagty güýçlendirildi. Türkmen häkimetleri bu çäklendirmeler olaryň möhleti we ilata ýetirýän täsirleri barada açaçan beýanat bilen çykyş etmeýärler.